Medos. Ýadadım. Mesele näme? Yağı ye. Käniyem. Çadar ýarlar. Hemme zat edip gördüm. Kömek eden ağa. Ayyo. Hemme zat etip görenmersen seni atlamaly ýal buny. Ene bir zat kaldy. Näme galy? Şundan barlak gör. Hayra degmese näme? Onda sen kömek etmedik. Birinci adam olarsyň. İkagdyň bugünkü mihmanyny üçte bilen suratlandyryp bolýar. Profiline de şo ýazyk ýazyk. Maşgala, sport, toýda bara. Üçtüni deň alyp gidip bilýän adam. Hemmeňde ýa tanansyňyz Gowanç Melaýew. Ejimden birinjide kurlaýan diýdi. Bildirýän ýagym diýen. Käbir wagt özüne ýetip däl ortaça samada statyçyny diýdi. Mysal üçin Ay diýdi. Alyp elim alym boldy da ýagym seni. Bekana taýflen arsi. Özüňe boýnalay elini mikrofon alyp bagşyň ýanyna çykýan diktor ýokda. Hakyky. Soň çykdy şol. Bagşa diýen. Bagşylar beýden ok. Aýdymçylar şeýtdekini tapagy duany sen bilýän. Toyun köpül çok bolýar diýip. Görünje bolýar. Köpelýän kam. Wat himen köpülen okşa. Toy diýenem alyp barjy, toyuň bulap bilýänem alyp barjy. Toyda urulyp gören ýerim var. On näş adam bolup kruwa salypdyrlar bar goňuşlar. Hatta sal galypdyrlar. O düşünmedim. Ul gördüm sen. Uy. Näetdiň? Men gaty gyzykly ýagdaý durulmam. Bolýar. Boruňa matady besmer. Hiç ýene. Soňsuz bolýar. Daş bolýar. Men bilen başlaýar, näde bolýar bu? Näde? Säbäp gidip durdam şu. Awa. Boldum. Toýat men bilen başlaýar diýen. Wakay. Täze başgona geçirmende. Fakat bu ne? İşte bolsun. Gow toy geljekdir şondan at. Nesip bu. Başa toyun at benim bolsa gynanýarmy? Bolmaz. O bolmasa başga toy. Şowuna işler gelmese näme onda? Öýde geçirýär. Oglumyň ýanyna geçirýär. Gyzyk bolýar ýokmy? Ýöne bu sähätli çysla bolýar. O ajatajny. Her kim öň toýa gitmeýän sastawam toýa gidýän gün bolýar da ol geçen ýyllar opşum aprelde bolýar bir çysla, oktýabrda belli bir çysla bolýar. Şo çysla atmen bolsa mäçe toýa geçirýänler başyndan. Şon ýagda gynanýarmy? Mesal toy aldyň. Aynen. Olam at üstüne geldi, ona ýok diýdiň. Peýdasy ýok da gynanam. Peýdasy ýok da bolja boldy da. Bähwide. Diňe bähwide ýormalys naş gowlugydyr, gerek geldigidir. Başga ýerden has gowy geljekdir da. Dogry, gowy. Dana pikir. Takyny gepleşikde başyna ilk bilen seň biografiýaňdan başlaýar. Özüň barada bir gysgaça aýdyp berseň, biziň auditoriýamyzda da. Terjime halm, şu kamera Terjime Näme? Gowanç Melaýew Annaýç sentýabryň 14-ü 1990-njy ýyl. Näme? Başgalada bir adam diýip bir çağa da o. Bir adamdan bir çağa bolmady. Bir çağa Aşgabatda 45-de başladym. Soň Gyllarwatda okudum, mektepde, Marda okudum, Ramaşada okudum. Ahira meni 45-nji mektep tamamladym. 5 mektep boldy. Eminem ýa başda. Aýlanyp ahir 45-nji jemledik. Soň 45-nji mektepden soň Gurjak teatra işe giripdim 2006-njy ýylda. Başlamda Kukunnik aktyor bolup, Gurjak artisti bolup. Azwuç getýänçi. Ho. Soň okuwa taşdym, ýykaldym. Ýöne şo wagtyň özünde Pushkin teatrynyň ýanyna gidip 10 aýlyk studiýa bar, aktorski. Şonu okuyadym da, ýeme işledim okuyadym. Okuwada geçip bolmady, gulluga etdik, gullukdan geldik, nesibämi çekip medeniýete girdik 2011-nji ýylda. Medeniýetde de nesibeden drama rejissöri tapşyrdym. Teatran rejissöri nesibeden şu tapşyryp, şonu tamamladym da 2016-njy ýylda. Ýaňra aktor suňanma. 2016. Hatta daşamdan, başdy 10 ýyl bolup gelýär. Gaty daşdaýlar? Da kazyn. Näme rejissör bolup işlediň mana? Rejissör kaptandan goýýadym spektakllary, kinoda işleýärdik. Ýöne rejissörska däl. 2011-nji başda birinji kurskam
elime mikrofon düştü. Mikrofon düşmegine sebäp bolan köpçülik rejissöri bardy, şo wagt institutumda Aman Roziyev diýip. Şoň esatyna da ýoş-ýoşdan alyp barjylyk etdik. Ýöne toýa giç başladym ben 13. 2 ýyldan soň başladym. Gidesim gene nokta hiç şeyler. Toya. Kän hodurlaýardylar. Döwlet derejesinde konsertler alyp barýardym. Institutun şäherine açylışlar, kän konsertler, çäreler, çykyşlar, kän Hudaýa şükür känni. Ýöne her kim toýa soraýar, toýa çykaý, sesim oý, spatym oý şo wagt. Bazarda gatnamak şonu da gowy diýerler bolýan. Bilemek ýöne hiç ne öýlendim. Andan mejbur boldum gitmäne. 13'te öýlendim. 13-nji ýyl öýlendim de. Şu ýylyň başlamamy sebäp boldy. İýunna öýlendim 13-nji ýylyň. Awgustda da birinji toýa gidipdim de. Bu ada restorany ýok, Leyli restoran. O 4-nji mikrofonda soň ýa. Bu ada restorany ýok. Birinji toýuň ýadyňa düşýärmi? Bah, конечно, ýadyma düşýär. Agamyň adym, kime şoň adam birinji toýum. Adyny. İlkinji agam dik goýupdym şonu. Qadam, operator qadam diýip keltejik boýlayıp, gözi açyk nemerap, çişikli so temrak kirdikenlerle. Gurlap durmalyn, kamera alyp durda. Gurlap durmalyn. Görüňe de operator. Ejimden birinji ýerde gurlaýan diýdi. Benim gurlap bildirýär aýagym diýende. Gün toýda Leylide gözi arkada ýaşlar da goýup galmagan. Bildirýär aýagym diýende. Haý diýekdi de. Soňra görse de şu wagtlar ul toýlarda görşemede de birinji toýunda men alypdym şoň diýip bara. Ýatdamalar da ýöne şo wagt Merdanyma Any Muhammedow bergenen jeýti. Ýa-tegle wa Recep Guliýew. Olara ýem toýulama toýa gidiýärdiler. Merdany kursdaşym men. Pushkin şo aktyorskada bile okaýadyk da. Oň toýa gidişlerini ýana baryp ýygy derli öwrendim. Halipa diýseme gatyna dogry tebe ýöne spargakalarny aldym. Ategeliň goşguly depderi bardy. Onu aldym. Wagtyna bermän ýadyp bardy öwrenip. Atak opşy halipaň ýok. Halipam ýok men. Toy uğurda halipa ýok men hiç şeýle. Hiç kim dinlämegem mene. Nime demem. Diňe ýygy derligini öwrenýän boldy. Ýygy derligini görýän. Soňra wagtyň geçmegi bilen tejribe taýdanam gaden başda birini öýkünen ýagdaýynda da wagtyň geçmegi bilen soň özümkini açyp başla özümke gelýär. Her kim gelýär ýaşy olanlar haşy diýerler. Ol bul öwretýän melat öwretmekli üçin ilki özüm şägirt bolup görmelimi bilemok näýlikdigini. Hatda şu Türkmen Döwlet Medeni Institutu tamamlamda da muallim edip galyk boldular. 120 talip şonu hödürlediler. Ahmaram jan sağ bolun feýliňizde ýöne men näme öwredýän etek. Ýaňyr okuw turup güni işe galmady. Etek bir tejribe alaýyn, tejribe martdyrayyn, gözetim giňeldiň. Oňsoň özüm duýumda geler nädip. Şoň üçin gaty jogap gelşik diýip düşünýänler. Netije bermese bol. Soňam görýän biziň toý sowuşymyzy, oňsoň görýärler därim, şunu ýalap sowjak diýip onu öwredip bolanaga. Oňa wagtyň geçme tejribe improvizasiýa etatyna soýýarsa. Hatda gator pauza bolmasa goşga mukam men toýda. Muman teret 13-nji ýylda toýa başlanmardan kän daşam däw bolsa, o wagtyň toýlary has ütgeşikdir. Soňky 5 ýylda köp daha ütgödi toy sisteminde. O şu wagtyň toýlary näýlikdi we şu wagtyň toýlary näýlik? Kim deňeşdireňde? O has bir hili agramlar barýardym men. Şeýle do Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Teleşke orýanda däl. Teleşke orýanda däl, ýöne bir hili standartny şeýle aýlaýyn. Monoton standartny alyp bar diktirmi diktir o. Görýärlermi görýän 100 tan şağı. Ay bir ýerde görýärdim şoň üçin. Şon ýalakdy. Şu ýanky 5 ýyllyk dogry belläkleşdim. Şo taýda menem badym da. Reformalar bolanmakdy. Reforma, şu ütgeşme toy sisteminde ütgeşmede bolanmaklary menem badym. Mekana taň ýanyna bir kançyk oýunjak fişkalar oklap gördüm. Mekana taň ýanyna geçdi. Durdyň ýanyna oklap gördüm. Jeliliň ýanyna oklap. Gidýän dastar. Durdyň ýanyna jelil we arsyň ýanyna oklap gördüm. Geçip dur, bollanla gitdi diýip. Özüňe boýnalay elini mikrofon alyp, başyň ýanyna çykýan jekdir ýok da. Hakyky. Soň çykdy şol.
Ne bir hil şov olmasa bir hil birden yetmeýär. Eline mikrofon alıp baxşyň ýanyna çykýan jekdir ýokdy. Hiç kim çykan ýokdy. Hiç kim ýokdy şu taýda. Bilemok bu bolsa bir Rustam Hojaýew o da biziň näme kontentimize değişdi. Türkmen toýlardy. Ýokdy şon ýaly. Ýöne bara seret men ýankyda birazçyk öz başlyk pikir döreddi meni. Şo baxşyň ýanyna çykyp aýdym aýtmakda. Men şonu haçan dogry hasaplaýan. Birinji ýagdaý hemme bagşa değişlidir, hatta ýartyna da değişli däller. 4den bir bölek bagşylar ba, sahnany öz energisiyle doldurup bilen o. Dogry. Käbir bagşy özüne ýetip däl, ortaça samodostatçyny diýilýär. Mysal üçin, kän ronyal bagşylar, ýani men iki sanany bilýän. Has şoňa her gezek behdik galyan aýdymçylanma da, Mekana taýfylan arsi. Sahnadan düşmän zal doldurup bilýär şolar. Mesele ýok, mesele. Düşen ok şu taý durýa, ramkada durýa, bolu düşen ok. Bir belli bir momentlarda düşäýmese, ol käbir bada ýok däller. Tecrübede ýyllar. Mekanata kimin jillenler ol asol ýöksüň bermeli. Hakykat aýdanda näme dutarçy bagşy. Dutarçy öýle hak bagşy. Oňsoň asy mardan sakar çägden mekanata. Birgedem Guldemen Guldalyny gyllar batlaň toýuny sowatýar. Toýuň soňragyna biraz guratlanan ýaşlaň bir gelip pratik gitdi-de. Benim soňuj saat 11-iň ýar bolup gelýän bolýan. Ýaşly bolupdy ki soňuna galanjalar taýt edip otur. Näme diýdi diýdim. Aýny Rojan haladan aýdym tansabany diýip. Hoppa dur diýdi. Şo taýda 4-5 aýdymy papuri etdi dänim, dol aýtmady. Papuri etdi dänim, damanadan tansabany edip şey goýberdi-de. Ay diýdim mene. Alyp elemaň boldy da ýam senen. Yo, o esasy aýdymçylyk, bagşylyk nämämiz? Sferamyz biziň gowy, gaty uly progress etdi häzir hem bilýärmi? Şuňnören progress etdi. Geçen ýyllaryň şu wagtda tapawdy diýär. Diýjek bolan käbir bagşylar mysal üçin sahnany öz bilen doldurup bilen. Ana şoň ýanyna onuň hakykatdan hem görýän bolýan mara, tant etýänler azda. Ona menen bula. Näme diýär mysal üçin? Birinci tanda çykana bayrak bar diýär bilýärmi? Ýöneňe 5 tanadan birden çykýar. Hökman bayragyn berýän, egerde mysal üçin şo toýda aýdaly priz sowatlat ýok bolsa, mysal üçin öz jüýümden 50 manat çykaryp berýän, ýöne hökman şonu edýän. Ondan bular çykýar. O beýliklerim bular görüp çykýar, gaýna urada. Ona ýanyna ýene de wellilap durýan, ýankyar hop hey dat diýän 4-5 aýdym zat edýän, onu uje onuň ýüzüne sen geregim däl, aýdy ber. Torýança. Ondan ýene bir ýagdaý bar. Mesela mäder aýdaly ýanky Mekana taýf arsi gurwastat diýdi-ga, na şolaň ýanyna men çykamok. Gyrada oturýan. Näme üçin? Birinjiden awla meni uly. Men dostum däl, garnaşym däl, dadym däl, ýanynda beýtişdirip berseň, halajak wa, halamajak wa. Bilýän, olaň özüm ýetip özüne, dogry dämi? Goý aýtsyn. Amen tersine. Olaň ýanyna çykyp beýlekliň ýanyna çykam. Ol sen deň duşlaň daýmy, bilýän, sen näçe ýyllar toýa ötüp berdiň de. Men herse bilen bir 5 kere işlek görünmersem ýa şeýledir ýa ondan azdyr. Ol saýlamakda dälänim. Mene ýa qadadylan aýdymçylaň repertuaryny ýatdym bilýän ýa. Haýt aýdymdan geçenne käwat oňlan geçýär, oňa geçýär bolýan, käfepleşip bile gidýärler. Oň beh bu täzemi diýip garýan. Başda söýüp aýdym, ondan mundan başga aýdymlar aýdýar. Beh täzemi aýdýan, o täze. Şonu ýalak, şoň üçin hiç nemeden esasan bir idil şu wagtda döwürde toýlanýan toýlanmadan bir millilik bilen bilelikde döwür wagtlyk bilen garşyp şeýle bir gowy toýlar bolýar özüm. Şeýle bir toýa baý ýurtda bilen bolýan. Hakyky. Issenlik ýurt bilen bätleşip biledim. Gitdigiçe özüniň näme bebegleri bilen her kim täze geçecek bolýardy. Täze geçecek bolup şurada benem aýdyn. Dişa çykardym da menem täze geçecek bolup. O da ýöne şeýle gazanjy üçin ýa-da PR üçin çykarmadym. Ýöne TikTok'da goşguşlary okaýady, gaýda goýady bolýan. Bir genneje men tutýar toýuny. Geliniň birje goşuk hakky daýsyn nädi? Ikkinji goşuk hakky daýsyn ýollaşýar, kenä bolýan. Bir atlama ýalak bir sawatny edip, ikkinji goşuk haýyn aý bolýar. Geçen ýyl bellidilen toy, şu iýunda gidip bolýan ýöne. Baratyn barýanmasaň, han sorak göreýini diýdim. Gence bilaşdyk nähilek toy diýip. Ol isleňiz hasam gowy. Ay bar gelýänmasaň, geýin betden gelýänmasaň. Barlak görelip priptise çykyşdyk zat. Ana şu men ilkinji şäherdim. Yeketek.
Onun men wara. Bir zat halamok, bilemok, bertilmoş ayrarsam. Şey, aydımçı sahnada aydym aytyp dura, ha. Toyda diňe ýeki öz bar ýaly aydym aýtýarlar. Şo toy özüniň küýaly aýtýarlar. Bagşa diýen. Aydymçy. Bagşylar beýden ok. Aydymçylar şeýtdi, ikisiniň tapagy duany sen bilýän. Düşäý, bollada, gaýrat et. Ejesiniň işleşleri. Yarım saat bäri otyr gutulajak bolup. Toyun, men pikirim şeýle, toýa seni mysal üçin toy ýeri tutýar, şo ejes tutsun, garnaş tutsun, şo ejes kakasy toy ýeri gelip, agam häzir plan çykýar, jigim häzir plan çykýar, bolýan şolar ugradaýda, goýberaýda diýär. Sen şonu edäýmeli. Şo sahna gaýnap dur, aýrasyn gelen ok şonu. Yani käwat bar, şeýle bar, aýdymçylar bar da, goýan ok. Oja ýa-da hemmekşi. Häzir zordan tanıt edip otyrlar. Tosta da garaşyp otyr. Bolýan wagt. Aslynda toyun köpel çok bolup etdi. Görünjek bolup etdi. Köpelýär kam. Wotyminne köpelen okşar. Yani aslında şonu baştan sağlamalı. Yani yankıtın diyen situasiyalan yani baştan goýan programmaň var. Ni plany goşlar ýa-da şonu bolýar. Yani oňordan şon üçin şonu ýani zat bolmaly üçin baştan ýa gurnak goýan. Yani ýankylalyk ni plany bolanyny dinletmeli bolýan da. Ala çok yapmalıyam. Yo yapmalıyam. Bir aydym diýär. Bol ýapana. Yeni bir aydym aýtdy. Yeni bir aydym aýtdy. Onuň meni şo öwrendim. Kimiň şeýtdiňini bilýän. Onuň ağam her indikde yapaýda diýen. 5 aydym fora berýän aslynda şoňala. Entek ma hiç misla diýen ok, toýuň hiç da diýen ok. Ýöne oja duýýanna. Şeýçe bilýän, şeýçe. Indi gaýdym yapaýdan 5 aydym aýtsan bilýän. Indikden taň yapaýda diýen on 5 aydym aýtdy, onu ýapýar. Mysal üçin ýank özüne ýetik bagşylar diýdim-ha. Şolaň hakykatan aýtsam toýam ýetik özüne. Avrayam ýetip özüne toyun kän bolmagy bilen avrayın kän bolmagy ikisi başga da. Hem toyda kän görünüp hem avrayly ýerde görünmek ol gowy zat, ona ýetes zat ýok. Ana şolara bar ýa-da agam häzir ýapaýdy ýa-da. Göni ýapýar. Şundan soň ýapmalym diýär, o diýen bol ýapýar. Hiç il görülýän o. Ýoksam şolar ýaşam ol, stajam ol, avrayam ol. Jimjan özüm bilerin aýdysa-da men gaty görüp bilem okda, näme diýmen kiçiden tek. Neme wagtda? Ýaşdanam aýratyn. Adamlar. Gönüden ştaýda aýdanda belki köp adam üçin alyp barjy hiç etmeýän bolup görnýändir. Ýöne toyuň toy edýänem alyp barjy, toyuň bulap bilýänem alyp barjy. Men köp halatlarda inatan diňlämegem. Men toyuňdan gowy bolmagy isede, olam ýöne gönümel aýdam o. Техничный işleýän. Soň hemmetem tuweleme dawonam, şo toydan toyam alyp gaýdýan, şo toydan благодарностьам, sawatynam gelýär. Şo toy görüp ýatlap duran wagtda tuweleme indiki el jiňe ýermelen Gonç ba, Muhammed ba, Elvan Production ba, şol diýerler. Özüň dogry we dürüst saralamaly bilýän da şonu naopçy. Hemme zat diňe tejribeňiz bilen gelýär. Ýanky diýen başlaňam bilýärler oje. Alyp barjyň nähili orny duranyny. Soň halis ne doğru alyp barjylarym kän ýa-ki bir käwr aýdymçylardan alyp barjy bolup nägile bolýan bolsa, alyp barjylarym aýdymçylardan adäl. Aýdymçylar öýleri edin, plany duşdy, edin, maňa şunu ýalaklar duşaý ýa dip kän aýdymçylar ertesi gün napyrma teň bilen görüşdi. Teň bilen gowy bolýan bolsa şonu aýdýarlar şonu. Plan duşdy, nägile kän ýa-ýa gyzyp başlamaty, şu wajibem-de şonu ýapmak. Ýapýanlar bar. Şonu ýa-da näher ýa-da hiç bir kadam gürlemeýänler bar. Şonam hatda şu aýdymçylaryň öýleri inime edip bilýär, aýdy bilýär da. Alalar marka. Toy bolaýmy? No, bravo ken. Alo. Bir nişden ikinci içip bolýamsan? Galan içmelerleram reklam üçin oýlandy bular. Suwy goýýar. Adama birde. Suwy goýýar. Yo galanyň içinde şeýledi suw bar. Şeýle, birinde goýýar, içmedik ýa-da. Saňa garaş otyrdyk. Döner edik. Doğru. Ondan artık mazak düşüpdir, bu da ýeriniň tiňdir diýip pälenmeri ýaplap otyrdyk. Hatta bular tüýse tölemedimmi? Ýöne artık mazy gelip bolan ýer goýaýdyňmy? Ha, oş. Siňsin ýanyna, ne bolsam, timrap bar ýana. Min rak. Siňär näýdýärmi? Siňdir ýa. Ondan bol ýemedik geldi. sport zalyna çatnamy. Sport zaly. Gatnadym. 23-nji. Am gerekli daşyň agram ýok. Isletem wagt tap bolýar. Mesele ýok. Men başga şu wagt işim gaty kän edil
maştabny işlem bolmasa da öz kiçiräjik işlem şu wagt. Kän bolup gitýär däni mara. Ne? Ayalymdan kän görýän Elwany. Goýdan şo. Ya montajdadyr, ya syomkadadyr. İkisiniň birinde. Onuň bu ente mara şular bilen işläp başlarymyz bäri. Öňem işleşýärse, has ýygjamış başlamary. Gatkän iş çykardym. Ýoksa men edem okşany. Oturýan. Ýartanýan. Goýdan şo bilemle Elwana bilýändir. Ada production köp işleşýär. Ada bilen. Şoň üçin öz komandaň bolsa şu goýda birek bir düşünşän, diňe bir iş prosesde de därlänim. İş tortdan boşlamas aýor. Meselem futbol oýnary, çigtir oturur ýygnan gumur ýamret, dörejilik hakda, o hakda ol, bul hakda gurum. Şoň ýarak duhowny ýakyn kollektiw komanda gerekdir. Şoň esasynda da ynanýan meselem şu wagtda menem öwrenşip durnary, görkezek diýär, men görjekkä näme deň, siz işiňizi bilýän olandy. Bilmeýän bolsaňyz ýa halamazam men gelmeýän. Gepleşige çağıryanlar bar, ýöne ay borla atwalman gerekdir diýen. Gatşan ýa bir aýdýan eýdýän. Şoň üçin çağırdyň, syýlama hormatyňy taýan. Toýda urulup gören ýerim bar. Toýda urulujak bolan ýerlenme. Men näle boldy? Ýak o da şo ada productionyň ýol başda öwüz. Ýok alyp bardy şo. Ýok alyp barýady. Onsoň wagtynda gowy tanyman alyp barjylyň birdi bolyn. Odan diýjek bolan şoň bilen iň soňky toýuny bile gidipdik. Ýani ýyla ýadyma şonu. Paragat toý mekany. Şu wagt Guldeminak bar ahrany şo taýdy. Hatta şaga da şo taýdy şo wagt. Odan näme bola 2000 bil alyp baryp durs. Odan başta goňşular gelýän wagty däller. Meselem klassa kursdaşlar diýen goňşyň goşup bolanok. Meselem dogan garnaş diýen goňşyň goşup bolanok. Bu kişilerden bir açyk gowy toýdan diňe ýagdaýjy gowrak görün. Goňş başda näýem? Başda ýaňyr sagat ýerde ýem tölemä gelenleriniň iş şok dogan garnaş agda ýaty bolyn goňşyň agda diýdi ay ýok bolmady. Klassa goňşyň agda ýok. Aýsaň näme boldy? Burlap barýany sözlen bol bilni ataş öwüz gurlamalla seredýän ýoga ýyzma seredýän. On mäş adam borup kruwa salypdylar bar goňşlar. Ataş alyp galypdyrlar. O düşünmedim. Oranak hiç kim näme diýär. Droýda bu näş wagt goňşlar diýär. Ay gowy näme? Tuwala mahran tüýtwa gerek bolýar. Onu bardan ýerip daşna çykardylar. Näme bolany bilemdi. Kolyn sen mini pauza däl. Toy gidip dur. Sagat ýa-ni tort kesip bolly goýdyan. Ahlan geldi, ýaşy urat diýdi. Onuň ýardy. Ýa-ni kesip bolanlar. Bolýa diýdik de geldik, uratdyk. Pretenziýa ýok. 10 bolanok, 10 mäşim paqa toýuk turdy 10. Bäh. Ýa-şi goňşular bulaşdyrdylar soň. On ýa-da urjak bolan ýerlere mä ýok. O ýetemdi. Şo Goçmuradyň bir wagtda ýadyma şeýin gowran sözi bar. Bolýagym. Kapıdan gelýär, ne hili görnüşde, ne hili adam gelende bir aty bolýagym. Bolýagym. Borňa besmerdi. Hiç ýeli. Soňsuz biskaneşn. Bolýa. Daş bollan. Ul gordum sen. Uy. Ne etdiň? Men gaty gyzykly ýagdaý durulmam. Sen günäkarmy? Yok. Uy, şeyden. Karoçi nähil bolýar. DJ jaňa diýär fagat ýediň ýary. DJ jaňa diýär. Bir tanş DJ-im. Muham goňmy ýagdaýlar otyýym zaman hawa toýa geläýdi. Dur täzeden aýtýanky diýen. Toýa geläýdi. Äle toý mekany ziktir kidaýdy, dost ziktir kidaýdy. Geläýdi, urşalydy diýip jaňa diýär. Goha aňyrsam, menem öýleşdiýän. Çykdaşyna täzeden düşünür diýen. Dost şan toýa gelmeseň bolanok men niýe ziktir men karnaşlamyň toýy ziktirim men tutdum olam gelmedi geläýdi gaýrat etdi diýe bilýärmi? Menem inni. Äne toý mekany ýerde? Äne diýdim şu wagtda. Äne toý mekany. Nire? Äne iki taş toý mekany bar. Wagt ýerlerde, Şo toý mekanyny. Wagt ýerlerde. Menem diýen, ay diýen, dur, sagat 7-iň ýary boldy diýen. Ýan toý başlady. Men häzir äne we barýança minimum fikriň ýary bolýar, oňa çenem ýaşlaň gelýär diýen. Ýakynrakda bir ýokmy diýen. O adam maňa pul ýazat howaýar gerek. On diýen, men sen biraz galyrjak bolýar. Başa gaýtyrýan. Asly öýde boş oturýar. Ýatana berdiň maňa ber diýip ýatýar men aslynda. Ay ýok dost gelmeseň bolana gaýrat et. Näçe diýen? Ay plança. Ýok, oňa ýagdaýlar ýok diýe. Bilýärmi?
Ýagdaý bolmasa diýen mene oturjak onnoýda diýen. Aslında içim gidesim men ondan az ýerde gitdiýen adam. Palbom gitdiýen. Ýa men taýman otyrym. Gurleşdiren guromky diýem gelin. O taşyndarat o ondan ara. Gelsen öyle ay bolýar men tekdiň ýaryndan ýer bar ýan däldirin diýdim te men häzir. Äni o wariantça mundan ýarym sagada taýýarlansam, ýarym sagadam äni o durup tim bolýar men toý mekanyny tapamak birden adaş bar aýmaýny. Aýçym ýalam adaşdyma. An toýuň eýleri men bilen dogany gürleşdi. Öýlenýäniň dogany gürleşdi. Tapmadım diýdim, ýalňyş toý mekanyna gelim diýdim. Bolujy gimjan Badyr göňüne durawerämin, alyp geçýän ödüm diýdi. Ýani takysdan Badyr göňüne düşdüm. Alyp geçdi. Bardım mon kaka çykda. Indi bu kakasy indi ýagdaý gowy bolan soň men ýanky gelmedik jektirdir öýtdi. Bilýärmi? Inim sen näme o sen o diýip geldi-de olynar oglam. Ýok kaka dur bir täze gelin. Ýanky dijeň çagrany bu. Bu öňkü däli. Ha jigimjan bolýar bagşlar gowmaýady. Bu geçewer gelirler. Indi bu kakasy gürläp dura. Şart diýip şapbat diýdi. Uy. Kakasyndan ne? Ýejede gelip urup dura. Şu ejesinin gelýänini göremokda men. Yo, gülýär. Yo, gowluňa dememokdan, gowmaşgyla eken olar. Şart bedi. Sen yer çeken, gyran negen, şunýar wagt toýa gelinýärmi? Näme diýip gidip barýa oğul saklaýan, oğul bilen kakasy muňa düşündirýär. Eje dur, bu näme däl? Plan näl bu? Täze oglan şeýle. Sen kim diýär menden? Menem jigitler toýuňa çagyrdyňyz diýenler o. Onu. Abeýle kinirdi diýär. Men näbilen gelince men şu wagt geldim diýän näweli. Durdy abi. Oğlumjan bagşlawary. Oğlumjan asl men bular halat etdim da toýlardan hatap boýunça. Ýaşlar ýarym sagat daşyny men 8-de geldim, 8-iň ýarynda däl. Tapmany alňyşdym da wada toý mekan bilemokda. Işe edip bara bütün toý utorýança bagşlaýda. Nemetme gatwurma, iýdingmi, içdingmi, gowmy, ýagdaýlaň näme? Tölew, şo öňkü tölew goşmaça ýokmy? Goşmaça gaýdyp barýakam, berdi ha. Menem ondan diýdim, gence diýdim men, hiç zatdan gaty göremok. Şunu al, iýdina. Näme däl? Men öz diýen bahama geldim. Sen düşünýän, sen toýuň, sen ýerini çetdiň, ogluňa ýörüp oturýarsyň. Olam birinji ogul eken, ulsyn näle gön kiçsine ýörýän ekenler. Birinji toýlar eken. Aýşe edip bara, o gence bara. Öldü düşündü, ýalňyşyna gad etdi. Men uje gaty görmedim sebäbi. Bir ýalňyşyna düşündü, ýalňyşypdyr. Sen boýum aýalmaşyla boljak. Hudar gaty diýdim men, agyr bol. Diýdi o ýöne bara. Men iň esasda nijdan boldy da. Ýollaşmak görmüm, kabeli görmüm. Ýere beripdir. Ýa men şeýle gürleşip otyryn, ýa bolly gülýä gürp boldy. Ýa diýdim, o gelýär ýerme durdy. Aýnol ýalňyşlyk urulypdyr. Ýürütler urulmaz mı? Ýok, ýürütler urulyp görmekde. Ýaşlylardan gelýär, gadan tutup urjak bollar. Ýöne men, Ýok, men gaçama. Nemetden şu gahar gelip dura, şoň näet gülünni bilmän galýar da. 2 metr 10 santimetrlik adam urjak boldy menne. Gadak ederdi geldi. Hakyky olama toý diýen kakasy. Näme o bize söz beren o diýip elimden çekdi o. Meni gördi, drift edip berdi toý mekanyň içinde. Şeýip elimden çaly çekdi o, şeýip pırlant berdi. Ona şuna çykardy. Sen bize näme söz beren o diýip bilýän. Menem agam urjak bolýarmy diýenler o. Häzir diýen ýok edýän. Häzir sen ýok edýän, ne bilýärmi? Menem. Ya burada diýdim o toýny aýdyp çekdi. Ana güllü däre buram. O güllü. Ana ya bolýar jigim diýär. Ahir metrmede gürletdi, bizem gürletdi. Ana şey gürletdim bolar, ýatdan çykdy. Ana soň ýa sluçy bolmady. Ýalňyşlygyny düşündiň da, en ata birini söz bermeliň. Yo, en ata. Bu 2 metrden geçdi, göni söz bermeliňi düşündiň de. Bu 2 metrden geçdi. Yok ma söz. Ejeti gürlejek gelýdi. Akakasy gürletjek eken. Bula düşünşmen. Sen daşyndan görnüňde bir hilek rahat, giýiň adam ýaly, içinden şeýlemi? Ýa giýiň bolan atlaýdym. Şonam ýöredýän. Gaty nerse diýen wagtda ma adam men. Gaty geçirimli oglan öldüm aslında. Aslında şol durmuşdaky şygarym şol geçirimlik, islenlik ähli bagwatda. Maşgalada, işte, ýolda, hemme ýerde. Ana şonda näil geçirimli bolsam, gaty aharyň gelýän wagt polybom az bolýandyr ýene bolýandyr. Şo wagt toýa çykyp gördüňmi? Mamamyň ýogulan gülem toýa çykyp gördüm. Erbet habar gelipdi da. Men toýa barýan şeýle bolýan.
Ejem jaňa diýen mamam aýlysy. Mamam diýen adamam men üçin ejem kakamdan ýakyn. Näme üçin men şol nähil men tanıyan bolsaňyz gylyk häsiýetimi, adamçylygy kim men ýakyndan daşdanam halyan baý bolsa şo mamam pakyrdan alym da terbiýany. Şoň ýerine uralym dara. Onsoň toýa girip barýadym 21 mart şu wagt bayramçylyk konsertleri bilip ýör Nowruz bayramda. Jan geldi mamam gitdi ýoguldy diýip bolyn. Bilemok näme bolany domura da şaly goýup durna. Kime jaň açyp fähatde çüslük, kime jaň açyň bilemok uşo ýok. Meni de birinji gerek bolup görýän. Bolan maqa näçinji ýylda? 18-nji 19-njy ýylda diýen şo. 18 öýdän. Soň toý sowdum. Ýatdan çykmajak toýlaryň biri boldy. Ýaman şowkuny sowdum ben. Men düşünjem ýylyň toýda, toýgy gutardym, kapydan çykdym. Pony öşdüm. Nol energiýa, nol duýgy, öçük prosto. Hemmeler rubilni öçülen. Ağırlıkta oňa muňa jaňa diýen, sahna çykýan ýygyrýan, gurlaýan. Mama marda da, ejem tarap mar bolan soň. Ondan toy gutardym, molen göneýe baryp eşim çaşdym. Gaýnagam dogan ýerine duran keýmir şo bady, çykanmady. Üç şap salam tutyp gitdik, üçe de bardyk da. O bany. Men belki şo medeniýetde okan döwürlenmiş aktorska bolan üçinmi jogapkärçilik duýýany, jogapkärçilik duýmalam. Sebäbi sahna çykýan şatlyk baýlamary şowkun içiňe hel ot ýanyp duranmasa. Islenek artistiň borjy. Sen şu hünär saýladyňmy? Onu sen şu hünäriňe, saýlan hünäriňe gopaly bolmak gady. Sen men bilýän, hemişe şu wagt gowunç melaýyk däldiň-de. Hali paňoğlan bolsaň başdan geçiren zatlaň kän. Sen bilýän nälsiň men öňünden taýýarlanýan bular ýazatlar. Özümem aza kän bilýänlerim bilen garşdyrýan. Aýyr diýsen aýyrar, medeniýetiň opşydyny ýaşadyňyz dämi? Şu an ýaşadym. O medeniýetiň opşydynyň beterem men aýyr aýdan 2013-nji ýylda öýlenip rızkym aýyrdym da öýden. Kwartirant ýaşadym. Ýa-ki 20 şarpgyň nemeň bar? Toýmekdämi? Şo ýoluň uğruna kotejler bardyr. Bu ad öňüne tuda merkezler uruldy. Şo taýdan deşada aýaga agar menem talip oglan stipendiýa we aýlyk bar boldy. Şo batnaýa aýda bir toý bolsa badyr, ütküstanaok, ösen tanalaňok. 13-nji ýyllarda. O zatlar gowda. Mene gowurýan şonu. Şo ýylyň geçen bolsalar şu döwletten eliňe 1 million berselerem aýyrmadym. Näme üçin sebäbi durmuşyň lezzetem şoldy. Diňe hemmeşe wagt gowup dursa diýerler. Ak-garany görseň, saýgarsaň näme digini. Sebäbi eliňde dünýäň puly bolanda näme? Adam bolmasaň. Şoň üçin näde bolany Allahy unutmaly. Allah berýänam Allah, alýanam Allah da. Pul adamyny ütgetdiýärmi? Näme garaýan şo soraw? Adama balym gadýan. Gowy ütgeýänamma, erwetli ütgeýänamma. Kime näçe baýlyk berilse de şu adamçyny ýitirmese gowum gadýan. Ütgedip biler. Palibom ütgedir. Gowy ütgedip bilýär, erwetlige de. Alyp 1 million düşür. Nädip? Menim şu wagt gurlaýan bolyn birden tarp düşdi de, epesde bilemok näme bap barjam. Ýöne şu geçen ýoluň şoň üçin gerek şu taýda. Näde geçdiň sen? Näme zat etdiň? Wagtynda desat aştaýlanda garaly ýetgelýär. Şu istoriýa öýmeden bilen belli bir artistler ömrüne belli bir çykyş bilen çykyş edýär. Garaly ýetgelýär. Ýadyma düşýär. Ýani gowral wagty aştaýlýar. Garaly ýetgelýär. Şondan maňa pulum ýok da. Alyp berebilemok şoň gara aştaýlap garaly ýetmelýär diýen bolyn. Häzir onu alsak diýen, ertege bir gün geçýär spenzam diýenne. Okwaýa iş etmeli, ýok bolýar da meselen. Ätäşden gerek de garalam sezon diýäl wagt getirýär, gyşda wagt gelýär, sezon diýäl gymmat bolýar. Şoň ýaly wagtda. Şonu da bilemok. Soň dışarda diýär, ýatkeşi menkiden hazam gowy, soň getiripdiň diýär, bilemok näde alyp gaýtdym. Oğurlap alyp gaýdamok, ýöne belki ýazgyr alyp gaýdan, ýöne şo wagt, şo prosesde gatykmy çörek bir Almana baramyz. Şolam şo
Änüt. Yani yok şarpıyan yerinde. Ha. Şonu has gowul yani şarpıyan yer. Awul änöde ýaşap berkakla. Gowulay gyzykly geçýär, geçdik diýäk de soň näme üçin gowy hiç kime bir dojun näle. Hiç kime dojun näle. Naprimер, men sana plan da etdim diýip biljek adam ýokmu kadýanda? Sebäp bolanlar ba, ýöne. Umman şu arajyk ol biziň görende iş köşk zatda. Daşetden daşarutlar seretsen çörekse zat ýaşap berin har ýaşap berenlerim ba. Hereket etsen berekedem gelýär. Bundan nerwet zatlarym köp adam durmuşyna bolanlar ýöne. Ýa-da pul adam ütkedýär, o gelýän pul gowlugy ütkedirler, erwetdigide. Meň pikirimçe pul adamyny ütkedenok. İçinde bağ olan häsiýetini güçlendirýär. O da doğru. Pul erkinlik berýär-de. Bu adama da pul erkinlik berýär. Şu wagt ýuwaş setin çykarmaýan adama bir tokga pul düşse, özüni azat duýýar-da. Setin çykarmaýanynyň sebäbi adamlardan çekinýän ýasyp batysy başy bilen saçy bir zatdan çekinýän bolup biler. Şoň üçin men osu artyk maç göze düşmeýän ýan adamma şu zatlaryny bejerip onuň dünýäden ary galan bolsa, näde boljak belli däl. Ol ýam ana şu taýda adamyň özüne bagly, garyp ýaşan adamlar bolýar, pes ýaşan adamlaryň eline birden pul gelýär bolýan däldir. Götürnüp bilmeýän. Götürnüp bilýänin, götürnüp bilmeýän kän. Käbir adamlar wa öň pes ýaşan bolsa, birden pul düşýär bolýan, ýygyna seretýärdanym, aýdýar dur, şu wagt edil şonýal ýaşap berenler şu wagtdan ba, men tapawlanýan dawa men şularda kömegdeniň soň men adalan owa diýen adamlar. Gowlugy nimet diýen ýa. Indi toy temany ýapýar. Geçýär maşgala tema. Egerde garşy bolmasaň. Yok geçer arky. Olarsyz bolmaýar. Indi daşyndan görnüşiňizi aýtýanla, edil biz ýalap görýän men kimediň maşgalamyzy meň deş görýän. Bir hil aýalyň bilen dost ýaly gülüşip degişip kameraň öňünde de ýygyna da şolar ýaly görýän. Bir surat goýupsyňyz da bir tok bilen toýda dat diýip. Neme zalna. Tırnakla soň. Zalna, bir tok bilen zalna goýupsyňyz da. Hil degişip görýän. Dostum bolmalar. Meňe iň ýakyn dostum şu öýdäki-de. Bu bawat ol ýankyalak hile ýoly diýip grubaýdan hile ýoly ýa podcast buluşnik diýen manida. Biz şeýle dostyalyk der, dost. Sırdaşýas. Aýtmada adam aýtmady, ýa-da adamma. Oňa ýakyn ýan ýollaşmagy. Sebäbi enata dünýä inler öýleşikde der, boşlan bitirýär uje. Çarky pelek şolam. Enata bitirýär, öýleşikde diýär. Boldy, enata da aýrylýar. Itiren o hormat syla o hakda gurrun däl. Iň ýakyn ýanyda adamda çağan bolar. Gyýdyň bolsa amanat göçürýän, uğradýan, ogluň bolsa öýürýän, bu ýaşasa öýüňde ýaşar, bolmasa da uğradýan, onu çykarýan öýüňden. Da kança soňky diliniň soňky ýoruna çende ýany ýoluşunda köp ýigit şoňa düşünen başgaça kabul edýär. Ýa-da şol öýde turmaly, işe çykmalylar, monetmeler, näme üçin beýtmeli? Özüň aýdan etmeli, misal etmelilermi? Şo bolýar da öýojuň awryň gorýan benana, näme? Soň näme diýe şeriatlar nimelerde bar şol. Iň uly sogaplan biri bir ýakynyňa maşgalaňa siňdirmelýär da gadanýan puluny. Şonçu da has köp gelýär. Birinji nowbat bilen maşgalaňa jogap berýär. Dinimizde de şeýlede. Öýojuň awat bolsa, nastroýaň bolýar, turmuşyň bolýar. Soýuňam köp bolýar. Öýüň pul kimde durýar? Menden durýar öýüň pul. Polnosy meselesi hiç. Hatta ne düýnem toý sowduk. Pul berýäsem ne senki diýen näşe sen diýen bolýan. Alana. Begende men bir tarapdan. Soň näme diýdi? Eni hip bolsa diýdi entek o diýen özüme gulmetnok. Özüme gulmet wagt geçdin, taplanayın. Ondan sonra başlarını da baro soracak näşe. Yani şonu sonra mı? Ne sen doýlandy. Bedýdim. Gazancym gün ýardım beremi? Справедливо процент. Da olany. 20%-ni. Ýöne по-любому şuňjygam goýdum. Düňkü pullaň sowma bu bir ertelige edilmäge bile çykaýlydyk bolýan.
Dünkü gadanan pulun soğumana geldiňmi zat diýen bolýar. Haýsy pulun? Men pulum diýär. Vay, o näle bolar? Eliň açaňok. Ýok, eliň açaňok da sen gada. Olja men pulum diýär. Göreňe, ol men pulum. Sen pulum opş pul. Düşündiňmi? Olar üçin. Ol beren pulun olja men pulum. Seň pulunam biziň pulum. O biziň pulum, ana, biziň pulum. O fikir diýdim şoňa birat bir kontent edeler, şoňa dik galdyk. Asıl näme söýüşip aldyňmy ýa guda bolup? O ýok. 4 ýyl başda 4 ýyl guraşdyk. Teatrda tanışdyňyz beri? Pushkinni. Pushkinni bile. Şalaşlar menden ne edip bilýän görýän. Men taýynansyn bu zatlar. Bilip sorýan. Iň näme şonu bir tanışdyk göne gaýbany gowarýardyk o wagt. Soň gulluk etdim, gullukda gamsyz aýtdym. 2009-njy ýylda bir resmi ýagdaýda halaşyp başladyk, gurlaşyp soň 2009-njy 10-njy ýylda. 2010-njy ýylyň ýanwar aýy, fevral aýyň 7-sine söz aýtdym. 7 güni garaş bilemek, 14 fevral aýtjak bolma, garaş bilemek da şu wagtda aýdaýyn. Boldy. Monşda görýän, şondan bäri datany ýatdy saklapdyr. 2013-njy ýylyň 3 ýary bilen urlaşdyk da alaşdyk. Ondan soň toý etdik. Näçe ýyl, 12 ýyl bäri da şükür. Tügeleme. Sevşäňizmi? Bolýar. Kim birinji ýaraşýar? Men ýaraşýar. Hemişe. Men geçirim diýip şoňa diýen. Ay, ne всё так. Hemişe diýip 100% däller. 1-2% oňun paýy bar. 1-2%. Geçirim diýip şoňa diýen de. Hemişe de men sebäp bolýan. Men gaharny getirýän, ýani men gaharly bolýan, men diýmeli söýde diýen. Onuň üçin günä menne de. Günä o diýär. Ol adyan uşup goýberýär. Ay söýüşme ýani maşgala mene ýokdur diýär. 2 ýyldan artyk ýaşalmarsa bolýar. Senin bilmeli o. Ýani el galdyrmak babatda hiç ýagdaýda gollamak meselem. Dille. Onuň dillede gahar gadaba artyk maşda diýseňem şonu pikirlen bir gedek diýseňem soňky ýyllar we soňky gedek gaýtalamalaryň diýen. Diýnasyna diýen hasaýasyň ýaşaşmalar näme de bolsa bagyşlaýan diýäýine de göwnüne öýkükine palibam galýam diýen. Ogluny da aýalyny da. Hakyky, dogry aýtdın. Näme pikir etdiň? Ne maşgalaň üçin iň gowsumy ýa-da birazajyk çäklendirmeler barmy? Çäklendirmek zerurmy? Näme de? Meselem, aýdaly gelnejem bir köýnüň haladym diýä. O köýnüň bahasy gymmat. We şoň analygy we meňzeşrek, ol ardanrak. Bolýar, häzirlikçe şunu alaýmy ýa-da isleýän wagty iň gowsuny alyp bermäne taýýarmy näýdi? Ýok. Ondan pul soğumakda edil men özümkide aýtsam pul soğugan zinana menke de şada hiç bir gerek gaty bir wajyp bolmasa meselem aýdallar amatrak diýip aýdar summany aýtman amatrak köýnegem şo barmaly ýerine geýmeli ýerine ýeterlik bolsa şonu alýar şu amat şoda normal köýnege zawyşny çene hökmany da şükür zawyşny çene alyp berilýän ýöne özüne gerekli tranjira derler. Pul özüne durmayanlygy üçin de şeýle. Olam bolup biler o ýöne. Pul mennedir ýa-da finansy näçe gidilýär, näçe oňa bytlarda gerek zatlary ol bilen o. Men alýan. Produktlar da alýan. Produkta näme bytawa gerekli zatlar bolýar. Bu produkta näme aňarda gelip berken öz şäher içinde bolsa, sen maşynyň oňa apravdany şol, eliňe spesifik gelýär, şu zatlar gerekdi. Sen maşynyň wadi apravdany şol. Ana bizde tersin onna. Näle? Hajalygy polnusty kek göretdi. Pulam hemme zady. Hemme zady. Näme üçin meni öýde goýýan, garşym kalyny faýlamagam, mihman faýlamagam işiňem gepleşikde iminne sen çağırmagan maslahat beren kek. Şonçmeleli hökman çykargyn, şowlen hökman oturgun zat diýip şeýdip maslahat beren kek. Ana men dogry maýdaýyn köp zadyň bakatyny bilemok. Köp zadyň dewap şeýişse öz sluçýana düşman devletine şuň bakasy. Öýe salfetka, olun salfetka gurulny kim etdi? Siz etdiňiz salfetka gurulny? Mekan dosa olanma da olin. Näme diýär? Şu salfetka türkmenimki şu gowy abeyleki onan gymmadan bolsa gowda, onu alma diýip kekle görreş otyr.
Men ýa-da nirden milli o zatlar diýen. Ha, öýe zatlar men alýan. Kimyadan zatdan alýa şoňa gidip. Men hiç çerkdim. Absolut. Bizim öýmede ýa-ki onu bunu almak, haritler almak meselesinde bir 50-50 diýsegem, öýüň bugalteriýasyny men ýöredýän. Pul barany. Men pul hasaplap bilmeýän üçin keýik gerek. Ýöne keýge inni özüne zat almanda öğretdim. Ala şonu diýip bara magzyna zatda men şeýle isleýän. Bit başlaýanlar. Alýa. Bärde şu köp tomoşaçylar görýänler bir hili öz maşgulatyny öwýän ýalyk, on ýalykda därlänim. Esasy bär şu tema gurrun açylmagy sebäpli şu agda berilýän nişanam şonu qadýany zenarlarda ul rol oynýar diýär erkek diýän zenan o zatlarym dogrudur bolýan. Ýöne şu dogry we dürüst o terbiýede baglydyr. Ne maşgala temasynda kän içkinleşip durmaly erkimiň öz maşgalasy, öz düşünjesi. Ýöne men pikirimçe şu maşgala barada gurleşip durmaly. Sebäbi ýanky dogry berilek geçdiňde bizi täsir edýär köpçüligiň adam sorsaň. Sen şonu bilip täsir etseňem, bilmän täsir etseňem edýän şo täsiri, palubom. Ondan gowy tarafa görelli bolup, gowy tarafa täsir edip bilsek, значит, bir günümüz nezirä ýaşapdyr. Mene bilem ok şeýler düşünjedi. Reklama. Asla sen reklama kän nemeden alamak. Ýok, görýän. Men esasy Hudaýa şükür birleji, toy tomo bilen. Reklam hödüreslerim bizim özüme ýa-da maşgalamyň formatyna opşy ideologiýasyna gawat gelse alýanlar. Käwratdyr alamam. Ana edýän reklama hiline jogap berýär. Oy bolmasa bolmaýar. Men esasan isleýän zadym men şu peýda getirýän, men şonu mahalatlandyrmak bilen. Bir şo iň bolmasyn. Şo da satyk artýarmy? Bir täsir edip bersem bolýar-da, şonu islegenni. Soraýan bolan rozbe howa diýerler. Näş täsir edýän. Meselem şu Enrique Marnellin eder şu wagtyň uzak möhletli kontraktymyz 1 ýyldan gora 1,5 ýyl boldy ýani. Işe şu wagtda işden aýranoklar diýmek. Demek peýdasy badyr diýende. Badyr da. Şeýle ýagdaý wa da meni muny näme üçin soraýan ýene diýen täsir etmesinde da seni agramly adam diýip tanaýarlar. Dogry aýtsaň edil kamerasy zäle agramly adam diýip tanaýarlar. Konş bolýar diýen oklar da. Diýjek bolýanym. Ýene de täsir etip bilýärse, şu reklamada näme etdirdi? Reklamada yerine däl näle aýdyn? Naýgyryş edýänler badary. Ýasaýanlarmy? Naýgyryş diýene artykmaçlyk düşmanydyr. Sunugotuň tygşytda bolanyny beýikdir nama. Men pikirimi bir söz bilen aýdýakam, ol ýerde 3 sözüň geregi näme diýe. Şoň üçin Qur'an diýen sözünde sunugot diýmek näme da şonu ýanky ajatajam turup durasoň da şoda da TikTokda men öňümde türkmen auditoriýa, türkmen kontentler azat çykýar. Gyzyklanmak, daşary ýutdyrsaň, näme üçin tuwalamy öň baha döwük diýip şu eşik satýanlar dawalaşýan çağlar boldy. Düýün gördüm. Maşina orýanlaram öwüş berekenler da. Öwüş ýöretýärler da. Ýöretýär. Asly pikir edýänsoň täsir edýärmi? Şu işine görä. Edýänlerim. On ýalak reklama däl. Meselem arda bir gördüm o şonu. Men kimdigine bilemok. Burtupa igneş karopkomy özün oklap çykdymy bilemmi? Bir öň zıngıp çykýan we eşik çeken şol. Girip gördüm onu. Hemmesem şey etkulýan eken o. Öň oklaşyny gödüňde haritlar öň oklaýar. Neme diýip? Oy, kartony. O bilemem eşiklik var. Ýürüm ya neme diýär bu diýenler. TikTok özi hemmekşen bilýär döredilerini. Bir döredilik bu dogry we dürüst satlary wagt etmek üçin şol. Ramkadan bir medeniýetden bir çykmadar. Şu taýda aýratyn kesip goýsaňam medeniýet siz ýerde medeniýetlirak edýänler känler. Geçýän nälerdi? Biz Enrique Marnellin edýän, bedip edilen o. Etmek gerekken diýen haýsy dünýäň meşhur brendleri Karopkan artyny büküp bar öýler başda o duplikat şu originalyň lüks kaçdy, hakyky kaçdy. Kimşe büküp beren. Görýän şonu miktar kuşlaryň elinde şu bada TikTok. Dogry terbilemeli, dogry zatlar görkezmeli. Neferet on wara ýanky diýeniň näme üçin şeýle bolýar?
Birinçiden şeýle prikol ba. Öň TikTok ýokka yeter etmediräkdiň. Diňe öýdäkiler bilýär. Ondan ýene de bir zat ba. Luboy TikTok girýän adam, luboy köpçülüge çykýan adam, bir zat wyklady, kontent goýan adam, içki dünýäsyny oýaşadak. Şondan daşa çykyp bilen ok. Sen içki dünýäň näýli bolsa, sen şonu görýän, şonu goýýan. Birine bir da alýan awrulaýan. Özüň halanyň awrulaýan gerek, içki dünýäň halanyň awrulaýan. Ondan da daşa bit TikTokerler var da gülkünç adetde samsaklat gürülüyor ha. Ýöne şonu şeýle bir prepodnosit edýär. Ben şoňa hep samsyň görüşün diýesin gelen okdy. Gramot. Gülüsün gelýär şoňa. O da tera прикол, это когда всем смешно. А не когда кто-то хочет тебя ударить, diye bilýärmi? Gaýtgaçyk blitz sorag. Birinji sorag. Maksat terişden aklaýarmy? Orthora oýdýan. No, söyle pravdu ýetýär. Ha, şey diýen, şondan çykat düşünýän menem seň bilen ne merakda. Смотря как ты добьёшься и для чего или для кого. Например, ýerde şo çäli etmek üçin pa galavam geçmeli bolsa, soňam nähili adamlar galyanmasaň, ýa dumaju meselen bir enata üçin, bir dosýar üçin jertwe etmeliler. Balebon bir zat etmek üçin öňkülüň galanaga, öňkü adam bolanyp. Ýa dumaju daýly net diýip jogap berebilemok. Я могу сказать только ne sebäbi göredi. Näme sebäp? Meşhurluğun bahasy gymmatmy? Ay ýok, meşgul bahasy gymmatda Agramy. saklamaň bahasy gymmatmy diýen. Dünýä ýene bir gedek gelen bolsaň ziktir bolardyň. O näme üçin ýok? Ýene şikayet aýlap berdiňmi? No. Sebäp bola diýmek magna ýazylandyr şol. Sylgatda dostluk barmy ýa her kim eýişmekçe? Ganeşda bar, menem dostlaň däm şunu sen. Yo, dostluk ama. Şoda, sınıfta, mene dostum ken, prem yürekdeş. Prem yürekdeşler ba. Yürekdeş, arqynaqy adan aýdy bilýär. Orada ba, sınıfta da oradam kim? Ýa-ni Dälmi? ýaýlymdaky, däli, orada däli. Bilýärmi o däli kliçkasyny? Aýdy däli diýen. Ýa men rapper diýdim kaňyt. Ha, yo, däli, olarda däli. Yani bizim oradymyz barly. Ha. Başlaň içine de mekan bilen gowy atnaşýan, Farhat bilen gowy, Durdu bilen gowy, bilen atnaşylýar da. Ars bilen gowy. Dün baran ýerime, men barmakam gaýdypdyr. Soň gelmedi de. Iň ulardyň näme? Näde? Owadan söz bilen aýdyp bilemok. Taýynlykly gelen bolsam, soralaňa taýynlykly gelen bolsam aýdardym. Maşgalamy bolalyňykda ýaşatmak. Gowdurmuşda ýaşatmak. Şeýdi aýdy. Ana gepleşimiň soňuna şeýdip ýetdik we soňuna da ähli arzularyňa ýetmekli. Çynym bilen arzu etdiň. Menem Saňa da Allah saňa ýalkasyn. Uruny näme bilen bolsa sözüňe möllüm. Ýa diýen, ömrüm möllmesin zata. Diýjek bolýanym. Käbir zatlarda oýun edýän oýunlaryň bar, ýa-ni waýynçyklaryň içinde dogrursam madyr da, ýa-ni kek terbiýelere käbir. Oň ýerine. Öň beýdip näil toýmasa bolýar da, bakam diýen, öň arzu edýärdiňmi şoň diýen, öň kyn plan zat arzu. Durmuşyňdan bölejikler da, ol belli bir gysgaça, şoň lezetem başga diýip şoňa diýen, näçe ýyl toý edýän? Öýlenelmemi? 3 ýyl boldy. 3 ýyl boldy. En iyisi bolsa gazagam şondan da, ýa-ni çalýança zatlar geçmek, zat etmek, duýmak, görmek, bilmek. Hawa. Şoň üçin mundan belem üstünlük. Sag ol, taňry ýalkasyn. Minnetdar, Haýda bermeli, olga bermeli. Diňe öňe herekete wagt tapla. Ol diňe sportda dälle, hem babatda da. Durmuşda da. Hakyky şol. Köp sag olun, bugün mehmanymyz Guwanç Melaýew. Yerleşen yerimiz как всегда хана, mebel ve öý furniturasy. Hana. Ve studiyada men va diýmek şolaram diýmek men va Elwan studio. Emma da sag olun, halan saňa diýip umyt etýäs.